Assalamu alaykum mehruwan adamlar, hormatly aýdym saýjylar. Bir karar döwletimizin täze ýamynyň galkynç döwrüne, gahrman arka damydyň, arka daly gahrman serdarymyň saýasyna türkmen milli medeniýetimiz, milli aýdymsa sunwatymyz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniýetini, milli aýdymsa sunwatyny Halipa şähertlik ýoluna sürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka damyda, arka daly gahrman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýas. Gahrman arka damydyň, arka daly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri el müdamary owaşyklary beslensin. Mehruwan illeşler, täze el bayramçylygy bilen gahrman arka damydy, arka daly gahrman serdarymyzy ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýarys. Gelecek 2025-nji ýyl düşümli ýyllaryň biri bolsun, bayramlaryňyz gutly bolsun mehruwan illeşler. Ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen halipalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýarys. Düýän goşgy gadallary Erkanadyr Türkmenistan. Eşrek getir aýyllary Erkanadyr Türkmenistan. Eşrek getir aýyllary Erkanadyr Türkmenistan. Bereket bar saçağında, mehir daly ocağında. Ody öçmez ocağında, ocağında, ocağında. Erkanadyr Türkmenistan. Ody öçmez ocağında, ocağında, ocağında. Erkanadyr Türkmenistan. Düýnýüregi dagly watan, bugün ajap çagly watan. Parlak ýaşyl tuğly watan, Erkanadyr Türkmenistan. Parlak ýaşyl tuğly watan, Erkanadyr Türkmenistan. Arkadaly ferdarym bar, agardy görjegi bar. Has bahtiyar geljegi bar, geljegi bar, geljegi bar. Erkanadyr Türkmenistan. Has bahtiyar geljegi bar, geljegi bar, geljegi bar. Erkanadyr Türkmenistan. Aýdymymda garasaňlar, şat toýumda garasaňlar. Baýdagymda garasaňlar, Erkanadyr Türkmenistan. Baýdagymda garasaňlar, Erkanadyr Türkmenistan. Erkanadyr Türkmenistan. Erkanadyr Türkmenistan. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna Halipa şähertlik ýoly barada. Şeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Öwezgeli Tekäýewiň bir dörejjilik ýoly barada aýdym saatly gyzykly söhbetleşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bugünkü mehmany Ahal vilayet ýörüýte sunwat mekdebining muallimy Halipamyz Öwezgeli Tekäýewiň agtygy Söýençgel Tekäýew mehmançylykda. Söýençgel gepleşigimize siz hoş gördük.
Sağ olun. Söýünçeli bir gepleşmemiň başynda sungat ýoluna ilkinji bir gelişiňiz barada, halipalarňyz barada, şeýle hem bir ataňyz, halipamyz Öwedil Tekaýewiň bir dörejüjülük ýoly barada, bir alyp barýan işleňiz barada, bir ýürek guýsanjyňyz halkymda ýetiräýdi. Sağ olun Kerwen, gepleşiňize çağırýanyňyz üçin menem pursatdan peýdalanyp biziň milli medeniýetimizi, sungatymyzy, aýdym sadymyzy ösürmekde, halipa şähertlik ýolunda dowam etdirmek, biz ýaşlara döredip beren mümkinçiliklerin üçin gahrman arkadağımıza, arkadağlı gahrman serdarımıza tüy süremizden sağ olsunlarımıza aýdýarys. Goý gahrman arkadağımyzyň, arkadağlı gahrman serdarymyzyň alyp barýan işleri, tutýan tutumly işleri rowaşlyklara beslensin. Biz hem ýurdumyzda bellenýän her bir bayramçylyklara, çärelere, näme biziň Türkmenistan ýurdumyz aýdym sada, baý ýurt. Biz hem öz gezeňimizde medeniýet sungat işgär hökmünde her bayramçylyklara, çärelerimize öz täze aýdymlarymyz bilen halipalarymyzyň aýdymlaryny täze uguşgunlary bilen ýerine ýetirip hökman sowgatly barýarys. Ine isimize geçip barýan ýylymyzdan Pähim paýhasym many Magtymul Pragy diýip atlandyrylan ýylymyzda da Magtymul atamyzyň sözlerini bir näçe aýdymlary öz dörejülük taparmyz, Ilham Aýdym taparmyz bilen halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny täzeçe uguşgyny bilen ne taparmyzda halipa sadanlarymyz bilen bilelikde şol aýdymlaryň üstünde işläp halk köpçüligine ýetirip gelýär. Sağ olun söýünçeli. Mümkin bolsa gepleşmemiň başynda halipalarymyzdan bir de miras galan aýdymlaryňyzdan aýdyp berseňiz, gepleşmemiz soň söhbetde şu arka dowam edibereriz. Ulha wassalam. Akbalyň oýansa ho, döwlede ýar bolsa, dagy bolsaň ho, daşy tindirer. Täliň ters gelse ho, bagtyna şor bolsa, galudanım peri ho, dişi tindirer. Bar sözüne kulak ho, goýgular
Darmezliyse dolu ho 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 Bersene aşını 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 bilmez o Keşifindirer Darmezliyse dolu ho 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 Bersen o aşını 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 bilmez o Keşifindirer Aşını bilme keşifindirer Iskatasına düştüm, pervana bollum imdi Şoğun kölüne kuydum, bir yana bollum imdi Cisnim kevava döndü, bir yana bollum imdi Gence seyenler gelsin, veyrana bollum imdi Ayrılmak yarlardan bigana bollum imdi Dünya menden hilletme hem behre yalmaz men odum ötür derdim köp hoşvaq dolup gülmez men Ağır baka yalemni altı pulga yalmaz men dost kaysı düşman kaysı parkın edebilmez men hiç kimse ağmaz halim ayana bollum indi Huşundan gidip yattı Ceset yolu yok oldu köngülden unuttu Aşk koşun yığıp geli vakıl mülkün dağıttı Talana beri vaklım divana bollum imdi Neyleyin olma gıryan Fikirlayına vattım Çıkabilmen men bir yan Gövre harap ten tuğrap Köngülümün şehri veyran Can cesettin akıllan Ayrılıp kanlı uğrayan İşgeli başa düştü Merdana oğlum imdi şehri veyran Can cesettin akıllan Ayrılıp kanlı uğrayan İşgeli başa düştü Merdana oğlum Sağ olun söyönçerli aydıp beren acayip aydımlarınız üçün söyönçerli bir gepleşiminin şu yerine bir sungut yoluna gelişiniz barada bir ilkinci halipalarınız barada halipamız özel tekayfın dürücülük gör barada söhbetleşimiz devam edaydık. Yani bizim maşgalamız sungut maşgalası aydym saat maşgalası bolan soň öýmüzde elmide hem aydym saatyň sesi ýanglanardy. Menem sungut ýolyna ýaşykdan, çağalykdan başladym. Saat halipamyz Türkmenistan halk artisti Öwedgel Tekaýewiň aydymlary bizim öýmüzde elmide hem ýanglanyp duran soň halipanyň aydymlaryny çağalykdan höwesim artyp, Kakam Bayramel Tekaýewden şol halipamyzyň aydymlaryny, inçe tilsimlerini, inçe sırlaryny aydymlaryň halipamyz Bayramel Tekaýewden köp zatlaryny öwrenýän. Galberse-de häzirki topalmyz bilen ýerine ýetirýän aydymlarymyzy ilkinji nowatda Kakam Bayramel Tekaýewe dinledýäs. Onsoň halipamyz bolýa diýen soň, onsoň halk köpçüligine hödürleýär. Halipamyz Türkmenistan halk artisti Öwedgel Tekaýewiň aydymlaryny häzirki döwre wagt sagyrlar bilen baýlaşdyryp halk köpçüligine ýetirip
halifamyzyň ýoluny ýoýman başardygymyzdan halifamyzyň ýoly dowam eder ýalyk şonu ýoýman öz dogry dürüst ýagdaýynda halk köpçüligine halifalar bilen maslahatlaşyp şeýdip halk köpçüligine ýetirýär. Sağ bol segençeli bir mümkin bolsa gepleşmemiň şu ýerine halifamyz Ögüzel Tekaýewiň aýdymlaryndan bir aýdyp berseňiz, soň gepleşmemiz söhbetdeş arkaly dowam ederiz. Baş üstüne. Ay kibrayını gördüm, nur saçlar yar yüzünden. Bir mezunum deli erdem, novay cindeli tağından. Bir mezunum deli erdem, novay cindeli tağından. Heyran eyle, no bakar tanlap yadımdan. Menin bilen heyran eyle, no bakar tanlap yadımdan. Bağ eşreti çağ içinde, bolgoç gibi dağ içinde. Andalip sen bağ içinde, kıl açılır uvalımdan. Andalip sen bağ içinde, kıl açılır uvalımdan. Sen pırağı bir bulgulu, payını aldım, neti ve kaçtan gözümden. Ahırında payını aldım, neti ve kaçtan gözümden. Neti ve kaçtan gözümden. Neti ve kaçtan gözümden. Hoşlaşılan gelmege, hoş gününde hoşlaşılan gelmege, barışmağa gidişmege yat yaxşı. Qan gününde qalmağalım üstünde, doğan yaxşı, qardaş yaxşı, dost yaxşı. Qardaş yaxşı, dost yaxşı. Ay, yürek dayanıcıdır oğul dünyada. Şirin mahbub erersin kuvatı, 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 kuvatı.
Nerede üçtür muradi mahbub gerek avray hemat yaxşı Halal işle bu zamandan vehmin bar Halal işle bu zamandan vehmin bar Tahirı anjıtma kömül rehmin bar Aşık aydar ağda kene pehmin bar Akıl volfun söze kulak tut yaxşı Aşık aydar ağda kene pehmin bar Akıl volfun söze kulak tut yaxşı Ay mağtım ulu dosan fırın gidileme Bir vefadır ne mehremi gözleme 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 Ümtüm otur halk içinde söyleme Söller olsun söz aslına yet yaxşı Ümtüm otur halk içinde söyleme Söller olsun söz aslına yet yaxşı Söller olsun söz aslına yet yaxşı Söller olsun söz aslına yet yaxşı